Salam, hormatly tamaşaçylar. Saylanan habarlary gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 26-njy maýyna sananyny. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň Russiýa sapary, Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti bilen duşşuk. Maltumly Pragynyň golýadmalary UNESCO-nyň sanyny geredildi. Türkmenistanyň Aziýa Kubogy 2024-nji ýylaky garşydaşlary belli bolýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlara geňişleýini geçelim. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň Russiýa sapary, Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherine 10-njy Neviski halkara ekologiýa kongresi geçirilýär. Onuň işine Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowanyň ýolbaşçylygyna wekiliýet gatnaşýar. Bu halkara we hökümetli forumyň guramaçylary hökmünde Russiýanyň hökümeti, Federasiýa Geňeşi, garaşda döwletleriň arkalaşynyň gatnaşyjy döwletleriň parlamentary assambleýasy, Russiýanyň tebigi serişdeler we ekologiýa ministrligi çykyş etdi. Bu forumun çäklerine Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko bilen duşuşdy. Valentina Matviyenkanyň belleşi ýaly Russiýa bilen Türkmenistany diýip bolan dostlukly we mehirli gatnaşyklary baglanşdyrýar. Iki ýurduň arasyndaky syýasat, sowda, ykdysady we energetika we medeni ansanperwer uğurly gatnaşyklar ýygyderli ösürilýär. Federasiýa Geňeşiniň başlygy şu ýylyň başynda Türkmenistany parlament bawaty düýpli özgörüşlikleriň amala aşyrylanyny bellep, iki ýurduň arasyndaky resminama hukuk binýadyny puwtalandyrmagyň biri urdugyny ýytap, iki taraplaryň täze parlamentary alalaşygyny gol çekişmegiň biri urdugyny belledi. Matviyenko 2022-nji ýylyň Rus-Türkmen parlament hyzmatdaşlygyny ören netijeli ýyl bolanyny bellep, Rus wekilçilikli toparnyň Russiýa Merkezi Aziýa parlamentary forumuna we beýleki bir näçe möhüm forumlara gatnaşanyny belledi. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy hem öz gedegine Federasiýa Geňeşiniň başlygyny 10-njy Neviski halkara ekologiýa kongresi gatnaşmaga iýeren çakylygy üçin minnetdarlyk bildirip iki taraplaryň parlament hyzmatdaşlygyny ösürmegiň geri urdugyny belledi. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti bilen duşşuk. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň wezipä borçlaryny wagtlaýan ýerine ýetirji Hajiýew, Merkezi Aziýa we Ýewropa Birleşigi formatda Owansan boýunça ýürütü wekilleriň duşugyna gatnaşmak üçin Aşgabada gelen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütü wekili Terry Hakala we Ýewropa Birleşiginiň Owansan boýunça ýürütü wekili Thomas Nicholson bilen duşdy. Duşugyň dowamyna hyzmatdaşlygyň möhüm gün tertibi hemde Türkmenistanyň we Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky gatnaşyklar mundan öýle hem ösürmegiň geljegi barada pikir alşmalar bolup geçdi. Hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna sebäp howpsuzlygy we ösüş meseleleri, ekologiýa we howanyň üýtgemegi, daşky urşugy gorumak, ýaşyl we sanly özgörtmeler, energetika we uly logistika puwdagyna deýişli meseleler bellenildi. Duşukda owan sanaky ýagdaý barada pikir alşyldy. Şeýle hem owan meselesi bilen bagylykda hyzmatdaşlygyň hemde giň dialogy saklamagyň wezipeleri babatyna maslahatlaşyldy. Taraplar 26-njy maýda Aşgabatda geçirijek Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Ýewropa Birleşiginiň ýürütü wekilleriniň mejlisiniň gün tertibini hem ara alyp maslahatlaşdylar. Mundan başga da Merkezi Aziýa, Ýewropa Birleşigi formatda amala aşyryljak iri çäreler barada hem pikir alşyldy. Maltumly Pragynyň golýadmalary UNESCO-nyň sanyny geredildi. UNESCO özüniň dünýä hatyrasy maksatnamasyna 64 dokumental ýygynyň goşulanyny aglan etdi. Sanawda Türkmenistan tarapyndan ködürlenen Maltumly Pragynyň golýadmalary ýygnasy hem bar. Beýik türkmen şahyry Maltumly Pragynyň goşgulary ýygnasyny onuň 18-nji 19-njy asyrlarda Türkmenistana ýaýran eserleriniň saklanyp galan golýadmalary bar. Munyň özü türkmen halkynyň we dünýäniň bütün türki dilli halklarynyň we Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň edebiýatynyň dillen we ýazmaça mirasynyň seýrek nusgasydyr. Maltumlynyň goşgulary ansanperwerligiň, watançylygyň, agzybirligiň we jewsligiň senasy bolup ýanglanýar. UNESCO-nyň habaryna görä, ýygyny ýakyn garyndaşlary, owadoşlary, şahyrlar, alymlar, şeýle-de bagşylar tarapyndan Maltumlynyň asyl golýadmalaryndan göçürilen 80-den gowrak diwandan ibarat. Dokumental miras adamzadyň umumy hatyratydyr. Ol alma deriňok maksady bilen gorulmaly we mümkin bolýuşy köp adama eýleterli bolmaly. Bu biziň kollektiw taryhymyzyň esasy bölügidir diýip UNESCO-nyň baş direktory Odro Azuli aýtdy. Yeri gelende belletek dünýä hatyrasy sanyny täze ýygynalar 56 ýurtdan gelýär. Häzirki wagtda sanawdaky ýygynalaryň umumy sany 494-e ýetdi.
Türkmenistanyň Aziýa Kubogy 2024-däki garşydaşlary belli boldy. Türkmenistanyň futbol boýunça 23 ýaşa çenli ýaşlar ýygnysy Aziýanyň Kubogy 2024-iň saýlama tapgyrynyň ke toparçysyny Indoneziýanyň hemde Hytaý Taipei'niň ýygyndy toparlary bilen duşşar. Bu arada Malaziýanyň Kuala Lumpur şäherine geçirilen bizi çekişlik dawaratyna belli boldy. Ke toparçanyň duşşuklary merkezleşdirilen görnüşde Indoneziýada geçiriler. Geçirilen bizi çekişligiň netijesinde ýaşlar ýygynylaryň 43 toparçylaryň 17-ne bäsleşer. Her toparçanyň ýeňjisi we ikinji orny eýlenleriň iň gowy dördüsi 2024-nji ýyla Katarda geçiriljek Aziýa Kubogynyň final tapyryna çykyş etmäge mümkinçilik alar. Kataryň ýygnysy final tapyrynyň ýere ýeti hökmünde iklimiň ýarşyna gönümmeli gatnaşar. Aziýa Kubogy 2024-iň saýlama tapgyry A toparça Iordaniýa ýere ýeti, Siriýa, Oman, Brunei. B toparça Koreýa Respublikaty ýere ýeti, Myanma, Gyrgyzstan, Katar. C toparça Vietnam ýere ýeti, Singapur, Yemen, Guam. D toparça Yaponiýa, Bahreyn ýere ýeti, Palestina, Pakistan. E toparça Özbegistan ýere ýeti, Iran, Hytaý, Gonkong, Uwanshan. F toparça Irak, Kuwait ýere ýeti, Gunnowar, Timor, Makao. G toparça Birleşen Arap Emirlikleri, Hindistan, Maldivler, Hytaý ýere ýeti. F toparça Taýland ýere ýeti, Malaziýa, Bangladeş, Filipinler. I toparça Awstraliýa, Tajikistan ýere ýeti, Laos, Koreýa Halkara Demokratik Respublikasy. J toparça Saud Arabistan ýere ýeti, Kambodja, Liban, Mongoliýa. K toparça Türkmenistan, Indoneziýa ýere ýeti, Hytaý Taipei. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem Birleşen Milletler Guramasynyň Uwansana ýardym bermek boýunça missiýasynyň wekiliýetiniň Aşgabatda sapary, ýurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 27-28 may aralygy, Ak şäher Aşgabat adly konsert, türkmen turgunlary syýlagylaryny ýaly habarlary Atawatan Türkmenistanyň internet saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň nikdanlaryny idarlaşýanjak hoş wagtyňyz.